Assalamu alaikum Atavatan TV kanalının hormatly dinleyijileri. Biz bugün Türkmenistanyň halk suratkeşi Türkmenistana bir tanımal suratkeşleriň biri bolan Gurbangeli Gurbanowyň döredüjülük usahanasyna mehmançylykda şu wagt halipamyz Gurbangeli Gurbanowyň döredüjülük usahanasyna bolup onuň ençeme eserlerini nakkaşçylyk grafik eserlerini synladyk. Şolaryň içinde has bir suratkeşiň döredüjülük eserlerinin içinde bir has görnüklerinin biri hem yani bu dünýäge gelmişem atlandyrılan eserlerinin biri. Bu ýerde nak suratkeşiň döredüjülük ukuyubyny şu eserine diňe bir döredüjülük ukuyubyny eleýsem suratkeşiň döredüjülük dünýäsini şul eserleriň ählisinde de şoklanýar. Suratkeşiň ähli döredüjülüğiniň içinden esasy erşargas bolup geçen dadyň biri maşgala. Yani suratkeşiň şu döreden eserine de türkmen maşgalasy görkezilýär. Diňe bir türkmen maşgalasynyň asuda bir mesai durmuşy däl eýsem atadan ogla eneden gyýda miras galýan terbiýe mektebi. Onuň dowamat hakyna söz açat gelýär suratkeş. Yani suratkeşiň eseriniň arka görnüşine seredende taryhyň gatwar müň ýyllyklara siňip giden adamzadyň bir ýaşaýyşynda dowam bolup gelýän adamyň ýagny dowulmak, şol bir durmuşda ýaşamak, hem ömür sürmek, hem ahiriyetde bakiýete göçetip gitmek ýaly felsefesini şu eseriň üstü bilen açmaklyga synanýar. Suratkeşiň ähli eserleriniň içinde de esasy özen şol maksady aýtmak isleýän pikiri ideýasy şolar ýalak bolup durýar. Şol eserine hem şolar ýaly ýagny eseriň arka görnüşine seredende taryhyň gatwaryna siňip giden müň ýyllyklaryň dowamyna siňip giden adamlaryň ýaşan hem bu dünýeden göç eden adamlaryň bir ýaşak geçip gidip şuunlara gelýän görnüşini görkezýär. Ýagny atanyň hem enäniň ýagny dowamat nebere dowamatynyň simbol hökmünde, yani gucawnak çağalar olaryň bir simbolikasy, eserin simbolikasy wadiýetine ýalňyşda sebäbi suratkeş şu görkezýän çağalaryň üstü bilen adamzadyň nesil dowamatynyň dowamlygyny aýtjak bolýar. Onuň yani bu dünýäge gelmişem diýe çağalaryň sesiniň yani atadan ogla miras galmak, onu o ýene-de dowam etmek, ýaşaýyşyň barlygynyň ýygyderligini aýtmak isleýär. Yani bu ýerde şu umumy felsefesi suratkeşiň barlykdaky ýaşaýyşyň dowamlylygy şular ýaly eserleriň üstü bilen görkezmeklige synanýar. Suratkeşiň umumy maşgal hakynaky pikirleri dil agyz bilen aýdyp bilmän, onuň kendiriň üstü bilen şekilleriň, tegmilleриň, çadyklaryň üstü bilen hiç kime beýan edip bilmedik inçe duýgusyny şular ýaly eserleriň üstü bilen dünýä ýynýär. Suratkeşiň şeýle felsefesiniň şular ýaly şuňgur mazmunly eserlerde görkezilmegi eýem döredüjülük dünýäsine suratkeşiň aralaşmagyna ýakyndan ýardam berýär. Suratkeşiň renk gamasy hakyna aýdanda onuň bir kolorida salynan, ýagny bir arka görnüşini alanda onuň ýagny tutukly, goýy, garanky renklerden esasy gahramanlaryň renkine çen ýagtylyk aýtmagynyň özi garanky geçmişden ýagty geljege diýen ýaly felsefesini görkezýär. Ýagny enatadan perdendine galýan ingowgylyklary indiki nesiller özüni terbiýelep geljekki nesillere geçirmekle uğruna şolar ýaly renkiň üstü bilen suratkeş felsefesini şolar ýaly terbiýeçilik ähengini aýtmak isleýär.